76. Celete Fıkh Müyesser'den Nahmeduhu ve nusalli ala Resulihil Kerim. Dertimiz baraglı ahkam-ı sutra diptir. Sutra diğerlerine eme namaz okuyacak bolonda, namaz okuyonda eğer bir yerde sen öňden adamlara geçip gitmeklik gümen bağ olsa şu öňde bırak dikmeli. Birge diptir, birge diyen tarimin 46 sant da oluyor. Sen yarım metre tutta. Yarım metre yalak bardat, yoğuyunlukta aracığı barman yalak bolup da sen şu öňde dikmeklik gerek. Şoňa diýerler sutra. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek söýdi: "İza salla ahadukum felyusalli ila satratin" diptir. Her wagtyň bir namaz okuyjak bolsaňyz, onu şol sutradan ýaňa nämetin namaz okuyjak diptir. Wal yudni minha, şoňa da ýakyn nurun diptir. Bu gurun hasan tabilýa ýaňky urun mesjitde okuyjak bolsaň gerekke. Oşa toratynda öýde okuyjak bolsaň gerekke. Eger ol okan mesjit bolsa, öňden adam geçip durjak bolsa, şol ýalak ýerde de goýanyň onu da bir irade ýok. Ýani asl gurun hasan tabilýa sen düzde bir toýçulukda, bir ýaçylykda bir ýerde namaz okuyjak bolýan keten öňden ma adamlar geçip gitjekler. Şol namaz okuyup duran adamyň geçip gitmekden iki derer bar. Biraz geçip barýan adam şeraýatyny raýat edip geçmede, şoň öňde günäkärçilik. Şeýler günäkärçilikde de Peygamberimiz eger şu namaz okuyup duran adamyň öňünden geçeniň günätini şu namaz okuşy geçip barýan adama kökedilse 40 ýyllap ýa 40 güllap aňalyp durar dipdir şoňa. Şeýle olakan güne. Çünki adatda bolýar Allah Taala ýany beter erzişi goýaňdy. Şahadatla bolýar biziň ýamda erzi beter goýaňdy. Hudaý Taala şu biziň öňde bir namaz okuda geçsin da, bir de näme, bir de hiç bir boljagy iş ýok. Emma Hudaý tebarek we taala şuny gyn görüpdir. Şeriat taýdan şuny hewar hawardar bolmaly. Bir tarapdan bolýar, adam şu suratna wada gurun sarsyrmaýyn. Bir ýerde namaz okuyjak oturdun. Şonna sen eger adamlara geçer gümen bagla, bir garagyny dünne okuyup durdun. Martada okuyup ketip berdin. Adamlar hiç satda ýok, geçer gurun da ýok. Sütre koymanyň da bilen taňy günäkärçilik ýok. Elbetde eger şo da adam geçer gümen bolsa ýanky ýalak yarım metre medenine bir zat arazygda näme barmak ýalak ýogyly bolmaly. Hop ine sen tendeli goý da, şeýdämi? Tendeli goý, çelek goý, motor goý, maşynyň öňüne goý. Halady her bir zat bolun fark etmeýär. Bir zat diýip onuň keten öňünde şeýle nämedim bolsun? Şeýle sommalyp duranmasyn şo suratyndan. Bir kelekde gurýarlar sady. Bir kelegi bir tane türkmenli bilenek Beluçistan'da bunu gurýarlar. Burada şu kelekde ortadan bilin ki şoda doğurdu. Ola ne etýärler? Beluç milletin umumen o taýda şon todon çaňdat da Beluçistanyň todon ötmesi bar. Otam ola en şu gulagy ýalyk, ýanyna birden ýalyk baglan. En şu gulak da bar bize üzlenek, şolaň ýalygda ömür taýy şonu üzlenek. Bize öğrenjek bolmam Beluçistanda men gümänim, onany ýalyga ýitirendir men. Baran ýerinde galýa, baran ýerinde galýa. Ola ýok, şol otursa şu ýalyk şöyle bilen bar. Otam ola näme etýärler bilýärmi? Namaz okuyup da o taraf oturmalılar da okuyup bolýansa. Goýangal akanam ýazaň şey de akanamyk bele geçip gitýär bilýär. Öktesilik etýär. Ýok, sutra diýerler şo namaz okuyan adam tikmeli. Çünki bilýär, sen tikmekliginde da, sen tikmekliginde namaz okuyan adamyň öňe tikmeli, namaz okuymaga tikmeli. Kullan gurun şuňsyna ýani. Omşa toğlatyny şon rahat etmeli. Ne diýersiň ödüne açyklaýdy. Peygamber Hudaý sen mübarek söz geçti. Sutra diýip ol burada diýerler ki namaz gozar ana jölöýe hiç minhat namaz okuyan adamyň öde öwünde goýýar. Ahmet ýa agas bolar ýa şoňa meňe taýin ki namaz şa öwür gozaranda ýa jölöýe muhtelne gerdanat. Näme üçin? Şon şu sen hawasyň jem bolmagyna sebäp bolýar. Aňyrdan gelen adam da aňyrakdaýla gitýär. Görüp sen öwünden geçenak ýani. Dogry diýiňden geçenak ýani. Şo togratynda şo sen namazyňa käm peýda berjek. Hop bu gurunny boldy. Ýa-da gurun näme? Ýa-da gurun şi amam bolup baraxym siz bir 3 minutda namaz okuyjak bolsak. Ki o taýda da näme? Ýene de adamdan geçmeklik mümkinçilik bar da. Nefere bir sutra tikmelmi ýa diňe amam tikde bolýam ha. Diňe amam tikde bolýar ýani. Fakat amamyň öwünde birden sutra tikdik, çelek goýsak, motor goýsak, maşyn goýsak ýa tendeli goýsak ýa mil goýsak, ki şol endady beýiklik bolsun, şo näme etjek? Kebayet etjek. Şonu aýtýar. Berayı imam mustahab ki derjeleyi hiç sutraya karar dehat. Bu da hukmunda mustahab tikmeyen ne bilen ne o geçecek adam haberdar olmalı. Eğer çınacı dermukani bu ki vurumunu der besiyar ancam migref. O da yankı uğrunda eğer sen adam geçer diyen gümen bağı otursan tükmeklik mustahab. Bir yerde adam geçer gurun yok. Öğün arna yaşamak falan adam yok. Onun olayatından gereği yok yani. Muqtadi niyazi bir getiren heriften sutrana daret. Hasan vatanda namaz zamaatta.
Zira sutre imam, sutre muqtadini. Şu imamın dikmekligi qalalarına emetiye, kefayet etiye diye açacak oluyor. Ve baray namaz güzel mustahabes ki nezik bir sutre bir istat. Nerede durmalı? Ne sutreyan tüküptür? Şun başardığından manakta şun evinde olmalı. Yani manakta şundan 2 metre, 3 metre iyi durmalı. Belki şuna yakıncak durmalı ki şu ten manakta evinden adam geçecek adam şun anlıktan ne aylantıda rahat geçer yani. Ve mustahabes ki namaz güzel az canı rast ya çebe sutre bir istadı. Ve ruburuyen kararına girer. İndikayı öde evinde tendeli koyup dursun. Evinde ulata bırdani koyup dursun kesin sutre deyip. Şun doğruca ödüne bakıp ruku secetmeliler diye. Ya sen şeyde sağ odunu şun bir kaptan da veriyorsun ya sol odun bir kaptan da veriyorsun. Doğru şun ödüne dikmeliler. Ne mi deyip bir tane bir mengdeşlik boluyor da en şun elektron yalak boluyor. Zahiri taydan mengdeşlik ba Peygamber Huda Aleyhisselam'dan hemen başka kovma daha da mengdeşmek ne ediptir da şu taydan şun fukahalar rahat ediptir de doğru şun ödüne bakmalılar. Belki şahmana evinde dürbün yapıp dikildik koydan. Teşi doğru ödünün önüne var namazı kıymalılar. Ya şerezi okuymalı, sağ odun şuna karşın olsun. Yok da berecek, sol odun şuna karşın. Şuna edecek oluyor. Ve mustahabbes ki namaz güzel, az canibe rast ya çebe sutre bir istat ve ruburuyen kararına girer. Ve şart der sutre ines ki bendaziye, teraziye gez ya bolanter zaman başlar. Yani kaydan kurumu bir gez olmalı. 46'dan şu yarım metre tutsan, şol miqdar büyüklük olmalı ve ne şart es ki sutre bir döreşi engoş ya zakhimter zaman başlar. Onun nihatinde mi? Yok yolda bir parmak ya da ne kadar yok imrenimlerinde ona irat yok yani. Hop bugün saçeli bir bollu. İlk dertimiz ne meğuntune? Ahkam-ı ubuna cüloy ruy namaz kızar. İnne zaten namaz okuyup duran adam oluyor. Namaz okuyup duran adamın ten evinden geçecek oluyor artık. Şu evinden geçecek olduğunda sonra şerayeti var. Hasan geçip oluyor, nerede geçip oluyor, nerede geçip oluyor, nerede geçip olmuyor. Şöyle öz bilmelidir. Sadece görün onda, o şey yengecek zaten aydayın. Namaz okuyup dursun, sen namaz okuyup dursun. İzinde de bir namaz okuyup dur. Sen doğursun, evinde dursun. Şimdi biliyor musun o da? Sen namaz okuyup dur, doğru başla. Başka bir namaz okuyup dur, doğru sen evinde dur. Sen salam veriyorsun, izini gördüğün, orada bir namaz okuyup dur. Nerede doğru izinde? Sen işte sağa dolan gidiyorsun, ya sola dolan gidiyorsun. Bunda bir günahkarçılık yok. Günahkarçılık ne demek ne? Namaz okuyup onu şöyle geçmeliydin. Şimdi biliyor musun? Şeriatın şu yeniliklerini bilmeliler. Ben bazen gördüm da taraf doğrusu namaz okuyanın marahim evine namaz okuyup du. Ama idin diye namaz okuyup du. O tiş ondan otam. Onu 5 dakika, 10 dakika, 5 dakika taraf adam namaz okuyarlar. Şonla edin rahmet okuyup durmalılar. Vakti ikiden ama yani okuyanın doğru evinde dursun değil mi? Sağına dolan kaydı vermeli, soluna dolan kaydı vermeli. Doğrusun evinden böyle şeyler geçmeklik memnu. Şu tuğratında ecada bayani kayıtmaklığa. Hop, bu bir gurun. İkinci gurun şun ütüne vade. Eğer şun evinden malan geçmeye olsa, nerede geçmeyeni ecada var? Eğer mescid küçük bolsa, şu bizim mescidlemede yalak biliyor musun? Küçücük mescid bolsa, bir hiç onman evinden geçmekteki ecada yok. Meğer evine sütü koymadık olsa biliyor musun? O lokal mescitlerde şun ütüne gurun tapılıyor. O lokal mescitte böyle hancıma mescid boluyor. Ya bir giyin o lokal mescid boluyor. Şu lokal mescitlerde geçmekteki ecada var. Ne yapalım ecada var? Namaz okuyup dur. Sen şun evinden 2 sep evinden geçsen boluyor. Çünkü biliyor musun? Duran yerine namaz okuyup duran adam o lokal mescitlerde ya cuma mescitlerde şun 2 sep evinden geçip de böyle şeyin nimet ecada var. Geçsen boluyor. Ya bir muratep işeriyede sen cummadan hemen çıkıp gelirken de Seyit evinden geçme başardığından, o lokal mescidde de başardığından geçme. Ama teşekkürler çıkıp geliyorsun da, doğru ruburu geliyorsun, sağa savul. Doğru ruburu sola savul. Şey deyip çıkıp kayıtmalı. Başardığından sonra evinden geçmelilerden. İnşallah kalan derdi, Allah'tan netibete ertaşıma etip verelim. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.